Assalamu alaikum Turkmenportal websaytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bileňiz elemakly gepleşigimiziň täsirini siziň bilen. Gepleşigiň bu sany, ýani bugün biz näme hakynda bolar? Bugün biz size dünýäde iň bay, iň ösen döwletleriň biri bolan Singapur hakynda gurrun bermek isleýär. Singapur hem döwlet hem şäher, hem paýtaxt hem adadyr. Bu ýurt 63 tany ululyk geçeli adadan ibarat ýöne. Bu adalar köpsi gaty kiçi bolan soň olarda hiç kim ýaşanok. Singapuryň meýdany 734,4 kilometr bolup durýar. Özüm bu san 7 ýyldan artyp barýar. Munyň sebäbi adany emeli usully ulatýar. Bu ýerde 6 million töweregi adam ýaşaýar. Singapur dünýäde iň kiçi ýöne muňa garamazdan iň bay ýurtlaryň biridir. Singapurluların ortaça girdijisi ýylda $34,000 bolup durýar. Ýurtda 100,000 töweregi millioner ýaşaýar. Bu bolsa ýylatyň 3 götürümini düzýär. Singapuryň ýylaty esasan 3 halkdan ibaratdyr. Xitaylylardan, Malaziýalylardan hem Hindilerden. Bundan başga da bu ýurtda köp milletleriň wekilleri ýaşaýar. Singapuryň 4 sany resmi dili we olar ingliz, malay, tamil hem Xitay dilleri. Malay diliniň milli dil hökmüne goşmaşy derejesi hem bar. Singapuryň milli senasy ýemini şol dille ýanglanýar. Ýurdun pul berligi Singapur dollary bolup durýar. Olaň öz dollary. Gelin şu ýerde Singapur sözüniň nämäni aňladýany hakynda da mükemmel durup geçelim. Singapur, Malay dilindäki singa, ýani ýolbord hem Sanskrit dilinden alynan pura, ýani şäher diýen sözlerden ibarat bolup durýar. Iki sözi birikdirseň Singapur ýolbord şäheri diýen manyny aňlatýar. Ýolbordyň şekli Singapuryň toğrasynda da bardyr bilişmeli. Ýurdun nyşany bolsa Merlion adly mifik janlar bolup durýar. Ol ýarym ýolbord, ýarym balyk görnüşinde şekillendirilýär. Singapur ýylyň 4 paslynda da gök öwsüp oturan ajaýyp şäher hem ýurtdyr. Özüm bu dünya bir feýilgäklerin köplüginden däl, bu ýeriň ösümlik dünýäsi juda bay. Türli agaçlar, güller hemme ýerde diýen ýaly ösüp oturýarlar. Piyada geçergeleriň, ýollaryň ogry, hatda binalaryň üstüm ýap-ýaşyl baglardan, otlardan dolanlar. Singapurda ösümlikler paýtagtyň işgör merkeziniň betonundan aýnadan ýasalan desgalary bilen garym gatym bolup sağlaşyp gidýär. Bu ýurt ekwatordan bary ýogy 140 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Şonuň üçin hem onda patyrlan çalşaýan bildirip barar. Hawa bolsa ki meşet ýaly 23-33 derece aralygynda maýl bolýar. Bu ýerde çyýgyrlygyň derejesi gaty ýokary bolup köp ýaşaýar. Singapur dünýäde iň howpsuz döwletleriň sanawyny 6-njy ýerde durýar. Öňdäki orallarda bolsa Islandiýa, Daniýa, Irlandiýa, Täze Zelandiýa hem Awstriýa ýaly ýurtlar bardyr. Bu ýerde jenaýat gaty ab. Munyň sebäbi kanunyň berjay edilmegine berk gödökçilik edilýär. Hatda ony düzgün bozulmalary da ummatsız jerimeler salynýar. Ene meselem saqqazyňy çem gelen ýere ýyňsaň gylykly maglumat. 1000 Singapur dollar jerimeti we bu bolsa 8 Amerikan dollaryna barabar $800. Gadagan edilen ýerde mysal üçin maşyny nahar ýetsen, maşyny ime gadagan $500 jerime. Gulleri su warangda gulun aşagynaky gapda suw gallarsaň ýene de $500 sen meýletin ýa-da töläýmeli. Indi bu näme üçin diýensiň? Munyň sebäbi suw duran ýere çiwiller üşýär. Ýurda bolsa çiwiller bilen barlyşyksyz göreş alınıp barlýar. $500 Singapurda iň az jerime bolup durar. Şonuň üçin jerime etmek niýetiniz bolsa puluňyzy köpräk alkyryň. Bu ösen döwletde hemme ýerde tertip düzgün kameralar arkaly gödökçilik edilýär. Gözüňe ýelip duran ýa-da gizlen kameralar bu ýerde gatykän. Singapurda kanunlaryň köpüsi adamlaryň howpsuzlygyny, ýurduň arasalygyny üçin etmek üçin ýüreti oýlanyp tapylandyr. Ene de Singapuryň şeýle arasalygynyň syry nämedik diýen bolsak, bu ýerde gytgaça hapisaçylyk etmek gaty gymmat düşýär we şoňa görä de jerime tölemeli bolýar. Singapuryň ýollary dünýäde iň gowy ýollaryň birleri taplandy. Bu ýerde maşynlar hiç wagt dykyn döretmeýän propka ýok. Onuň öz sebäbi we absolut edinjek adam elke bilen ýürüte auksionda maşyn üçin ruhsatnama satyn almaly. Onuň bahasy $30-40,000 töweregi diýär. Soň ulagyň özüni satyn alyp bilýär. Onuň bahasynyň 41 götürümine barabar salgydy bar. Soň maşynyňa tabaldyrmak üçin ýene töle geçirme. Olam awtologyň bahasynyň 140 götürümine daha deň eken. Şeýdem Singapurda ýene köýt Toyota Corolla edilmek üçin $100,000 çykýar. $100,000 $5,000-10,000 atýar. Mundan başga da saat 18-den soň Singapurda maşyna ýeke gitmek gadagan. Siz öz işleşleňizde ýa bolmanda ýolçulary öýüne düşürmeli. Ýo ýeke gitjek diýsen ýeke desin gelýärmi? Başysyny ony $500 jerime töleýärdir. Singapury degişip fine city diýip matlandyrýarlar. İngilizce fine demek ajaýyp hem jerime diýen sözni aňladýar. Mahavat
Salam. Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşa. Diýat hiltide öz ajaýyp tortlaryny ködürleýär. Diýat hilin garadaşa ýakda ýerleşýän dukanyna her diýim şuny doglan gününi belleýärlere 50 götürüp ardanlyşyk bar. Toý saçaklaryna diýat hilin tortlary bilen beden. Oy durmuşuňyzam diýat hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden mutlaýar. Diýat hil arzularyňyzdan öňziýär. Gelin bir pursatlyk Singapurun taryhyna da göz aýlaýalyň şu pursatda. Ykdysady ösüş gerekmi? Onu goňşularyňyz bilen söwüşmäge derek söwda edin. Hiç geltewe baýlyklaryňyz ýokmy? Onu size diňe özüňizi bil baglap dähmet çekmek gerek. Bu peýgamberleriň hemmesi öz milleti, tebiği, gory hatda aga suwan bolmadyk ýurtda, ýani Singapurda derek durmakda. Başta Singapurun geleceğini Singapurdan başka anadan hiç kim bolmanlar. Bu yerde korrupsiýany yeňerler, dünýäniň en meşhur brendleri, kompaniýalar şu ýurda işleşmäge özüne şeýle bir bagat biler. Ýurdun halky bolsa gel ýyldan hassa, baý, alymly, bagatly bolar diýen arzuwlar diňe bir boş hyýallar görnükdir. Adamlar işçek suwy, hatda guruluşy üçin gerek bolan çäge de Singapurdan başka ýerden getirilýär. Sebäbi Singapurda ýok. Nädip şeýle kijijik ýurt bar ýok, 30-40 ýylyň içinde beýle ösüpdir. Bir döwürler Singapur Malaziýanyň düdüminde ödüm Britan koloniýasy bolupdyr. Şonuň üçin bu ýerde Britan portu döräpdir. Olam Hytaý hindi sowdasynyň merkezine öwürilipdir. Portuň daşynda ýuwaş-ýuwaşdan uly şäher emele gelipdir. 1965-nji ýylyň 9-njy awgustynda Singapur öz garaşdyrlygyny alýar. Ol Malaziýadan bölünen soň premier minister Lee Kuan Yew ýolbaşçylygynda Singapur ösüş ýoluna düşüp ahyram ykdysady gudrata öwürilip ýeteklenmişmek gerek. Dogrymy? Lee Kuan Yew öz işlen 30 ýylynyň dowamyna garyp ýurda dünýäniň en ösen döwletleriniň hatarına goşmagy başarypdyr. Ýöne nädip? Onuň birinji şygary kömek soramada öz kömegini ködürler. Hawa Singapurda neft ýok eken. Ýöne şonda da bu ýerde dünýä belli neft kompaniýalary gelip oraýarlar we işleýärler. Näme üçin sebäbi döwlet tebiği gady neft gaýtadan işleýän zawodlary gurmak üçin gaty amatly şertler ködürler. Şu ýerde Singapurun ýerleşiginiň amatlylygy, ýani salgıtsyz erkin portunyň barlygy köp meseleni çözüpdir. Şeýdibem Singapur nefti gaýtadan işlemek üçin dünýäde iň uly merkezleriň birini bolýar. Singapur dünýäniň iň uly transmilli kompaniýalarynyň ünsüni özüne çekmegi başarýa oşoň ýollaryny götürýär. Şonuň üçin ykdysady ösüşi dolandyryş bölümini düretýär. Bölüm dünýäniň ýüzünde investorlar gözlemek bilen meşgullanýar eken. Lee Kuan Yew ikinci şygary gelecekde ösürlük kazanjaklarda maýa goý. Ýani 1969-njy ýylda adamlaryň ösüşine uly täsir eden wakalaryň biri bolup geçýär. Injenerler ýuqajyk plastinada ilkinji mikroprosesori döretýärler. Şeýdem sanly ulgam ösüp başlaýar. Bu wakalardan bir ýyl soň 1968-njy ýylda Singapura Texas Instruments kompaniýasy gelýär. Olar özleri üçin mikroelektronika öndürmäge ýer gözleýärler. Kompaniýa ilkinji bolup Singapurda öz karhanasyny açýar. Ilkinji gerek. Bir ýyldan bu ýere HP bilen General Electric kompaniýalaryň gelýär we ýene 10 ýyldan kompýuterler dünýä ýüzüne ýaýranly bolsa Singapur mikroelektronika boýunça dünýäniň en iri eksportçylarynyň ýani eksportýorlarynyň birini urulýar. Şeýdip dünýäniň en iri karhanalary bilen bir ýerde ornaşyp iş ýerlerini döretýärler. Ýurda iş oralarynyň ýetmezçiligi meselesi şeýdip çözülýär. Üçüncü şygar, zehirli adamlar ýurdun en uly baýlygydyr. Dünýäniň ösen döwleti bolmak üçin ilatyňam şoňa laýyk bolmaly. Şonuň üçin Lee Kuan Yew ähli halkyň ingliz dilini bilmegini talap etdi. Garaşdyrlygyny alan döwürleri ýurdun ilatynyň ýardy ýönden bilimsiz eken. Şonuň üçin Singapurda bilimiň ösmegi iň öňde goýulan meseleleriň birini urýar. Döwlet öz ýaş nesillerini dünýäniň iň ösen meşhur ýokary mekdeplerine okutmak üçin pulyny gaýgyrmaýarlar. Şeýdibem ýurtda bilimli islerini gowrudan baş alyp çykaryp bilen hakykatdan hem sözüň dolmagyny hünärmenler artyp başlaýar. Singapurun ilatyny jaý eýelerini öwürmäge de ul üns berilipdir. Ýani 1960-njy ýyllarda jaý guruluş goýdurulupdyr. Gurulan jaýlarym adamlara amatly bahalardan oňaýly şertler esasyna satylypdyr. 96-njy ýylda jaýlaryň bary ýok 9 götürümli kireyine berilipdir. Ýani şoň ýaly ad eken. Galanlaryna bolsa her kimiň öz eýesi ýani hususy jaýlar ýaşaýan eken. Gelingini häzirki döwürde dolanyp geleliň mehribanlar. Häzirki döwürde ýani 2024-nji ýylda Singapur dünýäde eng baý ýurtlaryň üçlüginde 3-nji orny eýeleýär. Ondan öňde diňe Lüksemburg we Irlandiýa bar.
Dünýäniň en gymmat ýurtlarynyň arasynda bolsa Singapur 7-nji ýerde. Bu ýurt günnogar Aziýa gaplanlar diýip atlandyrylýan torlarda girýändir. Inni torlarda Singapurdan başga da Günörtü Koreýa, Taywan hemem Gongkong bar. Bu döwletleriň hemmeti 30 ýylyň içinde ul ykdysady ösüş kazanmagy başarypdyrlar. Elbetde bilen bolar diýenler. Singapuryň döwlet guruluşy parlament respublikasy bolup durýar. Ol dünýäniň 186 ýurdu bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýdy. Şeýle-de bu döwlet Birleşen Milletler Guramasynyň agdaty bilşimi diýäli, biziň hem ýa-ni Turkmenistan watanymyz bilen Singapuryň arasynda oňyn gatnaşyklar, diplomatik gatnaşyklar ýola goýulandyr. Magabat. Siz telekeşi önümü öndürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette magabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Magabatlar dürli bolýar. Onun içinde en netijeli bolsa sosial torlarda goýulan magabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň magabatyňyzy görüp bilerler. Turkmenportal size şeýle netijeli magabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň en meşhur gepleşlerini öz magabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňizde goýular. Singapur en iri dünýä portlarynyň biri. Ol 250 ugry hyzmat edip, her gece günnüzde 150 gemini kabul edýär. Portda şowur wagtyň özünde 1000 gemi ýerleşip bilýär. Singapuryň Changi howa mendili halkara howa ýollarynyň en uly çatyrklarynyň biri. Günüň hemme wagtynda eslenip howa şertlerine bu ýerde uçuşlar amala aşyrylýar. Ol dünýäde en amatly hemem döwrewap howa mendilleriniň biridir. Singapore Airlines kompaniýasy bolsa dünýäniň hemme ýolagçylarynyň arasynda en meşhurlarynyň biri. Onun ýolagçylary bir ýylda 36 millionndan geçip gidýär. Ýurda bolsa her ýyl 6 ýa-da 8 million siýahatçy gelýär. Gelin indi Singapurda siýahatçylaryň üntini çekken täsirlikler hakynda da şu pırsatda durup geçäýlik. Ýurdun en meşhur restoranynyň biri Marina Bay Sands 5 ýyldızly mehmanhanalar toplumy. Ol 3 tane 200 metrlik 55 katly binadan ibaratdyr. Desganyň ýokarysynda gemi şekline Sky Park diýilýän hemem 150 metrlik suwa düşülýän howdan bar. Bu ýurtda dünýäde ýeke tek gijeki haýwanat pagy ýa-ni dünýäde ýereket edýär. Ol gijeki safari diýip atlanýar. Dünýäde ýeke tek gijeki Formula 1 ýarşam Singapurda geçirilýär. Singapurda baýlyk çugdurumy diýip atlandyrylýan dünýäde en uly çugdurum ýerleşýär. Onuň beýikligi 28 metr. Bu çugdurum Guinness Rekordlar kitabyna da öz ornuny tapdy. Dünýäde en uly gödökçilik halkasam elbetde şu ýerde ýerleşýär. Ol Singapur Flyer diýip atlandyrylýar. Onuň beýikligi 165 metr. Howa owalany onuň tepesinden diňe bir Singapuryň özünde eýtip Indoneziýa bilen Malaziýanyň käwre hatlaryny tyrlamak bolýar. Bundan başga da Singapuryň aşganasy dünýäde eng tagamly hemem peýdali aşganalaryň biri hesaplanýar. Forbes jurnalynyň berýän maglumatlaryna laýyk. Bu ýurt yerli iýmitiniň kili boýunça Ýaponiýadan soň 2-nji ýerde durýandyr. Siýahatçylar bolsa Singapuryň aşganasyny onuň tagamlarynyň köpdürligi üçin gowy görýärler. Bu ýerde Hytaý, Malaziýa, Hindi naharlary garym batym bolupdyr. Ýewropa tagamlary oňa öz täsirini ýetiripdir. Şonuň üçin islenlik siýahatçy Singapurdan öz göwnüne ýaraýjak iýmitini tagamyny arkaň tapyp biler. Bu ýurt UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girýär. Size Singapur hakynda ýetirmek isleýän maglumatlarymyz elbetde şulardan ibaret. Gepleşigimiz siziň göwnüňizden turanlar diýip umid edýär. Elbetde şeýle bolsa öz teklipleriniz, pikirleriniz we elliki bilesiňiz gelýän wagtlar hakynda da öz mowduklaryňyzy ýazyp beýan edip bilersiňiz we elbetde sizden geljek habarlara, atlary, kommentariýalary garaşar. Onda näme mehriban adamlar ýene küllerde bilesiň gelýän wagtly gepleşigimiziň täze sanyny görüşýänçek hoş da bolun we şo günlere çelenler. Hoşça kalın.